kadırly ýeşler. Gülläp gül açan bilen diýerlerde namly emlak hususy kärhanasy realtorsk kompaniýamyz. We ýoksa da kadırly dinleýijilerim. Men bu videomda size önemli emlak hususy kärhanasynyň Agzybir kollektiwiniň bahar pasynyň şu ajaýyp günlerine taryhy dillere destan türkmen sahrasyna çykyp hiç çaçan ýakdan çykmajak pursatlary dikkatyňize ýetirmek isledim. Yine de dostlar, önemlemlerin kollektivi, Agzybir kollektivimiz Ýazyljak deserhan üçin yerli ýerden ýeňin çermek, uluşuwelen bilen taýýarlyk görüp başlady. Men saman serda. Öyle körler din çadırlar. Çadırlar tıkın. Ben çadırmaz o depen üstümden vurun. Ot yakın. Keyif çekin. Yer sana nâme. Ben hala. Çöllü kärhana iskerleri din zalmany ellik. Burla edeni. Inni bilenimden ýazaryn aýdym. Öz-özümden monça bolýan ýeňleýän. Ýöne sahralara çykamda ýene özgäň düzen aýdymyny dinleýän.
Hananla şunluk bilen şu günkü gelenlerin näzlygmatlaryna hoş bolsun. Gelmedikleri de şeýle ajaýyp dyn jarışlar netip etsin.